Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmekdeşýär. Şugun yurdumyzda ýeri bayramçylyk şähereti bolan bütün dünýä velosiped gününi dawarlanyrdy. Bu sene hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň başlanyjy boýunça 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen esaslanyrly. Muň özi milli liderimiziň teklipleriniň Milletler Birleşigi tarapyndan uly gollugy eýe bolýanynyň, hemem ýurdumyzyň sporty ösdürmek, olimpiýa hemem beden terbiýe sagalyş hereketini wagt etmek, jemgyýetiň möhüm uğru hasaplanýan ekologiýa medeniýetini potulanymak uğruna galanýan üstünlikleriniň ikrar edilýäniň, şeýlede oň ýokary baha munasip bolýanynyň aýdyň subutnamasyr. Bütün dünýä velosiped gününiň bayramçylyk şäherleri ýeri säher bilen hormatly prezident bilen gatnaşmagyna paýtagtymyzyň günörtü günjeginde velosiped binasynyň açylyş dawraty bilen başlandy. Hormatly adamlar, hanymlar we jenaplar, garaşsyz Baky bir tarap Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen ikrar edilen 3-nji iýun bütün dünýä velosiped güni münasibetli paýtagtymyzda gurulan velosiped binasy dawarala açylýar. Hormatly adamlar, hanymlar we jenaplar. Sizi bütün dünýä velosiped güni we paýtagtymyzda velosiped binasynyň açylmagy bilen tüý tarapdan gutlaýar. Seň bilşiňiz ýaly garaşly ýurdumyzda beden terbiýany we sport dünýä derejesinde ösdürmek, jemgyýetimizde sagdym durmuş hem kadalaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdan hem ruhy taýdan kämil hem ýaşlary ýetişdirmek üçin uly alanda edilýär. Näşoňa ýokary derejeli sport we bu halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek biziň alyp barýan döwlet siýasatyny eler tutulan hem uğurlarynyň biridir. Türkmenistan aýraly halkara hem guramalaryna mühim başlanýşlar öňe türüp gelýär. Sport baradaky garaşlar hem bir tarap döwletçiler bilen Birleşen Milletler Guramasynyň strategik hyzmatdaşlygyny putulandyrmak bir mühim şertleriň biri bolup durýar. Bu urda Guramanyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 2018-nji ýylyň 12-nji aprelinde geçirilen meclisinde Türkmenistanyň başlanýy bilen ýürüýte rezolýusiýa kabul edilip her ýylyň 3-nji ýyny bütün dünýä velosiped günü elan edildi.
Birleşmiş Milletler Guraması beýem rezolýusiýany kabul etmek bilen jemgyýetde velosipediň ähmiýetini wagt etmek, beden hem de ruhu sagdygyň hem mühim serişdirmek bunda velosipedli ýürüýüşi guramak ýaly halkara bileşik tarapyndan akrar hem edilýändigini hem dol hem gollaýandygyny tasdiklady. Bu bolsa ýurdumyň dünýäde paragatçylygy, dostlugy hem de netijeli hyzmatdaşlygy puktulanymak barada öňe sürýän siýasatymy dol hem akrar edýändigini şaýatlyk edýär. Hormatly adamlar, hanymlar we jenaplar. Sport we bedenter we dürüjlük hereketleri, olary durmuşa geçirmek bolan maksatda okkulnugy höwetlendirýän sagdylyň hem güýç hem kuwwatyň çeşmetler. Velosiped sportu bolsa, sportun ekologiýasynyň arasda we gyzykly görnüşi bolmak bilen ilatymyň beden hem saglygyny berkitmekde mühim orny eýerler. Näşe orada ýygy ýarmyza velosiped hem sport bilen meşgullanýan hem sany barha artýar. Hormatly adamlar. Her wagtda biz ulan bir ýokary ekologiýa görnüş hazaplanýan velosiped boýunça ýürüýüşi geçirmäge we velosiped sportuny ötürmäge ähmiýet berýär. Bu 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde bütün dünýä velosiped gününe başlan. Velosipediň ähmiýetini görkemek, ýol hereketiniň gowpsuzlygyny we ekologiýa awadaçylygyny wagt etmek barada şäher öz içine alýan velosiped sürmek goýy iň köp sany sapaga geçirildi. Hem de bu urda dünýä rekordy gazanly. Geçen ýyl bolsa Aşgabatda Olimpiya şäherjigine 2019 velosipedçiniň hem gatnaşmagyna iň dowamly bir nizamly velosipedli ýürüýüş hem geçirilip, şo ýürüýüşiň Guinness rekordlar kitabyna hem giýirilendigini bellemek isleýär. Türkmenistan bir tarapyň mekanyl eglan edilen ýylyň hem şu güni biz ýurdumyzda bütün dünýä velosiped gününi öwedileşdirmek maksady bilen paýtagtymyň ajaýyp bir keşfine görk berjek velosiped binasynyň dawarly açylyşyna ýygynlandyk. Men bu taryhy wakany häzirki Oyma geljeki nesillerimize de bir şahatlykly duýgular hem de unutulmazak hem täsirler galar. İlatymyzda bedenter we sport bilen meşgullanmak endiklerini ösürmek, sağlyk hem ruhu bilentligi berkitme ugruna garaşly watamyň geljegine gönükdirilen işlemiň ýende bir hem mysary hem boljak da onu berk ananýar. Halkara Olimpiya komisiýasynyň Aziya Olimpiya Geňeşiniň agzasy bolan ýurdumyz Olimpiya hereketiniň ösürilmegine münasip goşýar. Netip oldu 2021-nji ýylda Aşgabatyň Olimpiya şäherjigindäki velotrek sport toplumunda velosiped sportunyň trek görnüşi boýunça dünýä çempionaty geçiriler. Bu bolsa sport boýunça hyzmatdaş hasam berkitmek üçin ýurdumyzda halka sport guramalary velosipedçileriň halkara birleşigi bilen netijelenme işden amaly aşyrylýandygyny görkezýär. Hormatly adamlar, hanymlar we jenaplar. Türkmenistan ekologiýa wagtda halkara resminamalaryna işçiň goşulyp daşky gurşawy gorap saklamak we sagdyň durmuş kadrlaryny giňden ornaşdyrmak goýunça netijeli işler durmuşy geçirýär. Näme bolýar bu işler? Sagdyň hem bagtýaryň ýurdy hökmüň edilýärmiň dünýädäki awlaýyn has hem ýokalanýar. Garaşly watamyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly bolan adamyň saglygyna uly ähmiýet berilýändigini görkezýär. Biz ýaş nesillerimiz sagdyn ösüp hem ululmak üçin arasda daşy gurşawy döretmekden, dogry hem iýmitlemekden başlap sport bilen giňden meşgullanmak hem ekologiýa awadaçylygyny öpçün etmek ýaly hem wezipelere aýetden üns berýär. Beden we ruhu taýdan sagdanlyk bolan adamyň öýüni anlamany berkitýär hem de ony dürüjlükli hem zähmetde ruhlandyrar.
Şoňa görä da raýatymyzyň saglygyny berkitmek üçin beden teri we sport ören mühimdir. Hem güç, kuwat, hem gözellik çeşmetler. Hormatly adamlar. Menene jemgyýetimde büyük maksatlardy. Öňkü dönem mäkämini jewleşdiren şuň ajaýyp waka we bütün dünýä velosiped güni bilen seň ähliňi ýendirýär gutdaýa. Oy bir davaralıyım şahatlıkın bizim hakidamızda hemişelik qalın. Mehriban vatandaşlar, hanımlar ve cenab sizin ähliňizde. Sagdym hem berk bedenli bolmagy, atu davadan hem bagtyar durmuşy eziz diýarmyzda. Spordy bundan belki hem ösürmekde. Diňe, öňe diýen şara erip ul üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, gahrman arkadaşymız, şu davaral purdotly Türkmenistanyň sport hemde olimpiya hereketini ösdürmäge bakatna yetip bolmajak goşant goşýanyňyz. Bütün dünýäde velosiped sportuny ösdürmäge ägirt uly gollaw berýäniňiz üçin düýünside bütün dünýä velosipedçiler birleşiginiň ýokary syýlagynyň gowşulmagy münasibetli sizi tüý sürekden gutlaýar. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz häzir bolsa bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçirilýän şuňky köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe ak pata bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Sport hem sağlık sağlaşıp beslenýär şöhrata türgünüň ýoly ruhu bilen kalbimiz joşup baltyarlyk ýurdy bu diýar halkymyzyň köňül buý sonjy barýasyny sportdan badanyp sağlyk insanyň baýlyk genji baltyarlyk ýurdy bu diýar alkyş aýdýar arkadaga bolsun şöhrat kahrymana seýledin gül diýara sport bilen barýas öňe velosport ösüşleri beslenýär velosport ýeňişleri badalýar velosport sport velosport. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň güzel künjeginde gurulan velosiped binasynyň degişli derejede saklanmagy we onuň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy bilen baglanşyk meseleleri iýdigderli gözegçilikde saklamak babatda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra mehriban arkadagymyz köpçülikleýin velosipedli ýürüýüşe badalgy berdi. Ýurdumyzyň ýol başlar düzüminiň agdalary we ähli bayramçyga gatnaşçylar hormatly prezidentimiziň görellesine erdiler. Türkmenistanyň sport lugumynyň fiýataty ýurdumyzyň belent maksatlara, dünýäde paragatçylyga hemde halklaryň arasyndaky dostlugy, ähli rywajlygyň we awadançylygyň beýikligine, dürejikli gatnaşyklary, durmuşyň baş baýlygy hökümine tagdyn durmuş ýelgesini bir karar etmäge gönükdirlenler. Köpçülikleýin velosipedli ýürüýüşiň geçýän ugruny bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň medeniýet güýesiniň 30 saatlary mehriban arkadagymyň başçylygyny Türkmenistanyň tagdyn durmuş ýelgeleriniň beden terbiýe sport hereketleriniň giýiňden ýaýbangandyrýanlygyny bilen teňde wasp etdiler. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli sport we beden terbiýe insan saglygynyň adamlaryň öz maksadyny amala aşyrmagynyň pikir hiýallarynyň we ösüşiniň köp taraply serişdesi bolup durýar.
Häzirki döwürde sport halkara hyzmatdaşlygynyň iň ähmiýetli we möhüm ugrı bolup durýar. Ol ananşmak we birek-birege düşünşmek ýagdaýynyň emele gelmegine ägir toly goşan goşýar diýip mehriban arkadagymyz belliýär. Türgenler paragatçylygyň ilçileridir. Olar öz ustatlyklary we başarnyklary bilen gurulýan bäsleşiklerde olimpiýa hereketiniň asyrly ýörelgelerini tasdik edýärler. Sport häzirki döwürde jemgyýetimizin durmuşynyň aýrylmaz bölügine öwrüldi. Türkmen türgenleri bütün dünýä sport hereketine işen gatnaşýarlar. Olaryň dürli derejede gurulýan ýarşlarda gazanýan üstünlikleri, medallary, hormatly prezidentimizin sporty hemde onuň düzümlerini ösdürmäge berýän ünsüniň we wekilleri ýüze çykarmak, türgenleriň ustatlygyny ýokarlandyrmak üçin dürüdlýän şertleriň anamly suwutnamasydyr. Velosipedli ýürüýüşiň dowamyny hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň işegirlik düzüminiň emeli gelýän merkezi bolan Günorta Künjegine bina edilýän guruluşyklary we bu künjegiň awadançylyk ekologiýa derejesini synlady. Döwlet başçylygynyň sport syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi türkmen türgenleriniň bütün dünýä sport hereketine işen gatnaşmagyny şertlendirdi. Şeýlekem ýurdumyzda iri halkara ýarşlary ýygyderli geçirilýär. Her ýylda mektep okuwçylarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň, pugdoklaryň we sewitleýin toparlaryň arasynda umummilli spartakiadalaryň geçirilmegi, ýaşlaryň tagdyn durmuş ýerlerine çekilmegini, olaryň beden we ruhy taýdan kämilligini höwetlendirýän ähmiýetli çäre öwrüli. Müňlerçe Türkmenistanlary özüne jemleýän bu ýarşlar Türkmenistan ruh felentiň we tagdynyň ýurdy şygary bilen geçýär we ol umummilli häsiýete eýe boldy. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşýarlar. Paýtagtymyzyň Günorta Künjegine bina edilen bitaraplyk binasynyň deňine gelenlerine köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe mehriban arkadagymyň agtygy Kerim goşuldy. Atasynyň görülesine ýerip, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagy durmuş kadasyna öwren Kerimiň ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan çärelere işen gatnaşýanyny bellemeli. Biziň ýurdumyz oňyn ýörelgeleri tagdyn durmuş ýörelgeleriniň beden terbiýanyň we sportyň ösdürilmegine, wagt edilmegine gönüktirilen anyk işleri bilen beýleki döwletlere nusgalyk görüldi bolýar. Bu işleriň uzak möhlete eýedigini aýratyn bellemeli. Paýtagtymyzyň gözel köçeleri bilen geçip barýan velosiped gatarlary bilint ruhy bilen insan kalbyna ýakymly täsirler galdyrýar. Velosipedli gatarlaryň geçýän ýolunyň ornuny ýurdumyzyň baş şäheriniň binagarlyk keşfine ajaýyp gözellik goşýan ak mermerli kaşan binalaryň gatary ruhyny götürýär. Öz bolşy ışıklanýyş ulgamy, göýek zowlaklary, suw çugdurumlary we dürli güller eklen künjekleri araslygy, awadançygy bilen şäheriň taýyşly ösüşini we Aşgabatlylaryň paýtagtymyzda bolan söýgüsini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Bu görnüşler velosipedli ýürüýüşe gatnaşyklaryň watansyjylyk duýgularyny has artdyrýar. Ak mermerli Aşgabat Türkmenistanyň teri taryhynyň milli binagarlyk keşif bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýadygy tagallat netijesinde paýtagtymyz soňky ýyllarda dünýäniň iň owadan şäherleriniň birine öwrüldi we ol Aziýanyň merjeni diýen dereje münasip boldy. Munyň özi döwlet başçylarymyzyň durmuş ulgamyny nazarlaýan syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn suwutnamasydyr. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 70-nji sessiýasynyň 80-nji mejlisinde kabul edilen 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakyndaky kararnama dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan sporty we beden terbiýe sagaldyş hereketini ösdürmekde. Türkmenistanyň başlangyçlaryna bu ýolgamda döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky hyzmatdaşlyga, jemgyýetde ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagy ornuny alınıp barýan işlere ýokary baha berilýändigini alamatlandyrdy. 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni diýip eglan edilmegi bitarap döwletimiziň başlangyçlarynyň dünýäde dolu ikrar edilýändiginiň netijesi bolup durýar. Şol başlangyçlar paragatçylyga, dostlukly we netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmaga, şol sanyna sport ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönüktirilenler. Aşgabatda bütün dünýä velosiped güni münasibetli velosiped binasynyň gurulmagy, onuň keşfinde halkymyzyň baý taryhy hemde häzirki döwürde gazananlarynyň öz beýany tapmagy, Türkmen topragynyň beýik ýüpek ýolunyň merkezi hökümetiňi kararnamasynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Şunun bilen baglykda velosiped ýadygarlygy aýlanýan ýer togalagy görnüşini şekillendirilenler. Hemde Türkmen halkynyň adamda taryhyny goýan 3 müjek ýyzyny alamatlandyrar. Häzirki döwürde
Türkmenistan'na sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy. Bu onuň jemgyýetdäki ähmiýeti, wajyplygy ýokarlandy. Milli sportu ösdürmegiň we jemgyýetde tagdyn durmuş ýergelerini berkitmegiň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň, aýratynda ýaşlaryň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Bu ýurda sportyň ekologik görnüşiniň bir hökümine ikrar edilen velosiped sportuna mühim ähmiýet berilýär. Beden terbiýe tagaldyş we sport hereketi döwletiň hemde jemgyýetiň sağlaşygyny, tagallalaryň ut goşmagyny emele getirýär. Tagdynlygyň we bagtyarlygyň ýurt hökümine ikrar edilen Türkmenistan tagdyn durmuş ýergeleriniň beden terbiýanyň we ýakyn hemde uluk geljegi nazarlaýan sportyň ösdürmegine, wagt edilmegine gönükdirilen anyk şäherler babatda derur işleri amala aşyrýar. Yergilerine aýtsak, Türkmenistanyň velosiped sportuna degişi urlar boýunça Guinness'in rekordlar kitabyna girdilenligini bu ýyl bilen bellemeli. Ma'lum bolşaly 2018-nji ýylyň iýun aýyna Aşgabat Köpügürli stadionuny velosiped sportu boýunça türgünleşik okuw geçirilip, Guinness'in rekordlar kitabynyň wekilleri ony dünýäde velosiped sportu boýunça iň köpçülikliň tälim beriş tapag hökümine gataba aldylar. Şondan bir ýyl soň bolsa 2019-njy ýylyň iýununda Aşgabatyň Olimpiýa şäherjiginde velosipedde iň dowamly bir nizamly ýürüýüş geçirilip, dünýä rekordy ýene täzelendi. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaldyş tüzüminiň giňeldilmegine hemde halkara öňlerine laýyk gelmegine ägir tuly terişde gönükdirýär. Hormat prezidentimiziň görkezmesine laýyklykda ýurdumyzda gurulýan ähli bilim we mektebi çenli ýaşly çağlar idaralarynyň taslamalary ýokary derejede enzamlaşdyrylan sport zallaryny, basketbol we voleybol meýdançalaryny, ýüzülýän howuzlary, tenis kortlary we beýlikleri öz içine alýar. Sport bilen ýygyderli meşgullanmak adamlara boş wagtyny peýdaly geçirmäge ýardam berýär. Beden maşklary adamyň aňyna, pikirlenmesine, ünsüne we ýatkeşligine oňun täsir edýär. Velosiped sportunyň bu ýurda mühim orny eýleýänligini aýratyn bellemeli. Şeýlelikde bütün dünýä velosiped güni münasibetli guralan köpçülikliň velosiped ýürüýüş halkymyzy, aýratynda ýaşlary bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik maksatlarynyň amala aşyrylmagyna münasip goşun goşmaga ruhlandyrdy. Şeýlelikde bugünkü dabaranyň ähmiýetini artdyran 12 kilometrlik menzil ýurdumyzyň nurany geljeginiň keşfini özüne jemleýän we halkymyzyň beýik işleriniň, özüşleriniň beýany bolan döwlet minberiniň ýanynaky meýdançada tamamlandy. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli Aşgabatda guralan sport şäherleri soňra Olimpiýa şäherjiginde dowam etdi. Hormat prezidentimiz we bayramçyk dawrasyna gatnaşçylar bir ýere geldiler. Sport toplumlaryna köpçülikliň beden terbiýe maşklary ýerine getirildi we sportyň dürli görnüşleri boýunça bähleşikler guruldy. Toplumyň ähli deskalaryna çekilişikli ýarşlar guruldy. Her bir adam özüniň islegine göre sport ýarşlaryna goşuldy. Bu ýerde beden terbiýe maşklaryny ýerine getirmek, türgünleşikleri guramak üçin ähli zerur şertler üpçün edildi. Häzirki zaman sport enzamlary dürli görnüşli beden maşklaryny ýerine getirmek üçin ähmiýetli bolup durýar. Hormat prezidentimiz sport enzamlarynyň her birini öz ähmiýetine göre peýdalanmagyň hemde dürs ulanmagyň wajypdygyna ünsüjekdi. Sport maşklaryny ýerine getirmek adamyň dürüjlükli ähmiýeti, durmuş işçiligi we ruh belentligi üçin ähmiýetlidir. Döwlet başlarymyzyň sport we köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş hereketi ulgamynaky tiýadatynyň üstünlikli durmuşy geçirilmegi, ýurdumyzda iri ýaşlaryň ýygyderli guralmagy, türkmen türgelleriniň bütün dünýä sport hereketindäki işçiligini artdyrmak bilen bir hatarda tagdyn durmuş ýerlegesine erýänleriň, ýetatanna ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirdi. Beden maşklary adamyň ruhuny, düşünjesini, ünsüni oňyn täsir edip, şahsy häsiýetleriň kemale gelmegine, has takygy, tutan ýerligiň, erkisligiň, wähmeseýerligiň ösmegine ýardam edýär. Hemde işiň durmuş ýerlegesini düretmäge ýol açýar. Hormat prezidentimiz bir ýerde soňra ýurdumyzda gurulýan köpçülikliň şäherlere gatnaşýan Awraýly halkara guramalarynyň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýol başlary bilen duguşdy. Döwlet başlarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňnaş diplomatiýasynyň Tebit merkeziniň, Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýtirilen düzümleriniň, şeýle hem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýol başlaryna ýurdumyzda geçirilýän dünýä ähmiýetli köpçülikliň şäherlere işen gatnaşýanyklar üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäri Türkmenistan bu düzümler bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ýygyderli ösdürmek üçin açykdyr.
Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çenli gün tertibini ýerine getirmek bilen baglanlykda ýurdumyzyň degişli düzümler bilen netijeli hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň halkara tiýadatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylygymyň belleşýäli UNESCO-nyň düzümleri onuň bilermenleri bilen birlikde köp ýyllyk işiň netijesinde uly gonurjy netijeler gazandy. Ýazyrky wagtda gadim mer kön urganç Nusoyun partiýa gararlary Türkmen halkynyň göregli disantçylyk synaty, Türkmen milli güçtepde aýdymsaz synaty, Türkmen halçylyk synaty ýaly medeni gymmatlyklar we ýadygarlyklar UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň tanywyny geldirdi. Türkmenistan özüniň oňyn bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň şanly 25 ýyllarynyň bellenjek ýyluna paragatçylyk we dörejilik, hoşniyetli goňçylyk, dünýä bileşigi boýunça öz dostlary hemde hyzmatdaşlary bilen özara hormat goýmak we düşünmek ýagdaýyna gadam basýar. Avrayli halkara guramalaryň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýol başlary hormat prezidentimizi giňden bellenýän bütün dünýä velosiped güni bilen tüýs ýürekden gutladylar. Bellenşýäli Besenäniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen esaslandyrylmagy, şeýlekem Büýük Guramanyň degişli kararnamasy esasyna her ýylyň 12-nji dekabrynyň halkara bitaraplyk güni diýip yglan edilmegi, Türkmenistanyň prezidentiniň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýändiginiň we onuň umumy adamlar üçin ähmetlidiginiň nobatdaky tutnamasy bolup durýar. Şeýlekem olar häzirki döwürde dünýäde çylşyrly ýagdaýyň dölemegine sebäp bolan COVID-19 ýokanjynyň Türkmenistanyň ýüze çykmanlygyny, onuň gönül güni Türkmenistanyň prezidentiniň öz watyny eden tagallatynyň netijesini bellädiler. Türkmenistanyň dünýäniň ähli ýurtlary, aýratynda Birleşen Milletler Guramasy we beýleki awraýly halkara guramalary tewitleýin düzümler bilen netijeli hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ösdürmek görelgesine eýermek bilen durmuşyň dürli ugurlaryny ul netijelere gazanmak bilen çäklenmän. Eýtem Merkezi Aziýa sebitinde paragatçylygyň we durluklygyň pogtalandyrylmagyna ürän uly goşanlygyny bellediler. Bellenşýäli Türkmenistanyň daşar siýasy özüşünüzgosy has oňoýly bolup, ol milli bähfitleri, dünýä jemgyýetçiliginiň uzak möhletli maksatlaryna we Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynaky ýörelgeleri doly kybap gelýär. Türkmenistanyň prezidentiniň bitarap daşar siýasy ugury, dünýä giňişligine netijeli hereketlere amal aşyrmaga, siýasy, tüwda ykdysady, insanperwer we beýlek gatnaşyklary depkinli ösdürmäge mümkinçilik berýär. Halkara meseleleri düzgünleşdirilenini, bitaraplyk hemde paragatçylyk we howpsuzlygy üpçün etmek ýörelgelerini netijeli ulanmak boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünleriniň toplumyny işläp taýýarlamak baradaky Türkmen tarapynyň başlangyjyna ýokary baha berilýär. Hormat prezidentimiziň halkara guramalarynyň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýol başlary bilen bolan duşugyny mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerimiň gatnaşanlygyny bellemeli. Şu pursatda UNICEF-iň ýurdumyzda işleýän wekilhanasynyň ýol başçysy Kerim bilen töhfetdeş bolup, onuň okuwy, öwrenýän dersler bilen gyzyklandy. I've been really interested in diplomacy because it looks at the global problems that we face right now, and I'm really interested on how the people and societies in different countries, organizations try to solve them, and what people do, what actions do they take to overtake those problems. Talking about languages, if I may, with your permission, just UNICEF-iň Aşgabatdaky wekilhanasynyň ýol başçysy Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen nesilleriň tazyşky ösüşini, aýratynda çağanyň irki ösüşini, şunuň bilen baglykda ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagy, daşary ýurt dillerini öwrenmek üçin derur şertleriň düredilmegine möhüm ähmet berilýänini belledi. Şeýlekem ol Kerimiň ingliz diline arasy erkin gürleýändigine ýokary baha berdi. Bellenşýäli Türkmenistanyň prezidenti ýaşlaryň hüner derejesiniň ýokarlanmagy bilen bir gatarda olaryň daşary ýurt dillerini çuňur öwrenmeklerini möhüm talap ýöküminde öňe sürýär. Bu bolsa ýaşlaryň ýokary hünerli bolup ýetişmeklerini we halkara giňişligine Türkmenistana münasip wekilçilik edip bilmeklerini şertlendirer. Hormat prezidentimiz halkara guramalarynyň wekillerine ýene dergedek minnetdarlyk bildirip, olary alyp barýan giňmeçerli tiýasy diplomatik işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra awraýly halkara guramalarynyň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýol başlary toplumyň sport zallaryna düredilen şertler bilen gyzyklandylar. Bir ýerde oturdulan dünýäniň öňde barjy önem öndürjiläriniň sport enjamlary niýetlenen ähmetine doly gabat gelýär. Hemde adamyň saglygyny berkidýär we beden terbiýe bilen meşgullanýanlaryň işçiligini ýokarlandyrýar.
Bu bolsa hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen tagdyn durmuş ýelgeleriniň berkitilmegi ornuny üpçün edilýän şertleriň oňuň netije berýändigini has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Soňra hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherçiginiň bilyard zalyna bardy. Ýa-da döwürde ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine, ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine, ýaşlaryň sportyň dürli görnüşleri we beden terbiýe bilen meşgullanmaklaryna möhüm üns berilýär. Bu ýerde Mehriban arkadaşymyzyň agtygy Kerim bir näçe suwlary netijeli peýdalanyp, özüniň ýokary taýýarlyk derejesini görkezdi. Ýurdumyzda köpçülikliň beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi netijesinde ýaşlaryň hemme taraplaryň sagdyn we ruhfelent bolup ýetişmeklerine möhüm ähmiýet berilýär. Bu ýerde şeýleki ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, harby we hukuk goragy idaralaryň ýol başlarym öýdara beýaslaşyklar guradylar. Bilyard sportynyň ösdürilmegi we sportyň bu görnüşi bilen meşgullanmak üçin berүү şertleriň döredilmegi hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumyzda beden terbiýany we sporty gollamak meseleleri esasy ornuna durýar. Ýurdumyzyň dürli künjeklerine gurulup ulanmagy berilýän beden terbiýe sagaldyş toplamlaryny sportyň bilyard görnüşi bilen meşgullanmak üçin berүү şertler döredilýär. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň bilyard sporty taýdaşykly ösüş ýoluna düşdi. 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we töwüş turmaty boýunça Aziýa oýunlarynyň maksatnamasyna sportyň bilyard görnüşi girdildi. Onu türkmen bilyardçylary baýrakly orunlara munasip bolup, sportyň bu görnüşi boýunça ussatlyklaryny artdyrdylar. Şeýlekem bilyard sporty boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toparynyň turgenleriniň dünýä Aziýa çempionatlaryna we iri halkara ýarşlaryna ýygyderli gatnaşýanlyklaryny bellemeli. Soňra bir ýerde daşary ýurtlaryň Türkmenistanyň ilçixanalarynyň baştonlarym öýdara beýaslaşyklar guradylar. Häzirki wagtda ýurdumyzda Halkara Olimpiýa Komiteti we sport federasiýalary bilen hyzmatdaşlykda beýleki görnüşler bilen bir katarda sportyň bilyard görnüşi ösdürilýär. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň bilyard sport federasiýasy ýaşlaryň sportyň bu görnüşi bilen meşgullanmagy we ussat turgenleriň täze nesilleriniň geçme ornuna maksatnamalaryň çäreleri durmuşa geçirýär. Soňra Türkmenistanyň bilyard federasiýasynyň wekilleri hemde sportyň bu görnüşi bilen meşgullanýan turgenler bir ýere geldiler. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň bilyardçylary halkara ýarşlaryna ýokary görkezlere eýe bolýarlar. Turgenleriň görkezme çykyşlary hassa täsirli boldy. Türkmenistanda bilyard oýuny köp ýyllaryň dowamynda giňden ýaýrandyr. Bilyard milli merkezi 2012-nji ýylda döredildi. 2015-nji ýylda bolsa onuň binýadyna ýurdumyzyň bilyard sport federasiýasy döredildi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ähli tewitlerine wekilçilik edýän turgenleriň 500-i bu guramanyň agdalary bolup durýarlar. Milli ýygyny toparymda dalaşgärleriň gataryna 70 goloý turgen bar. İçerki ýarşlar ýygyderli ýagdaýda geçirilýär. Türkmen bilyardçylary halkara ýarşlaryna da çykyp edip derur tejribe toplaýarlar. 2018-nji ýylda Azat Piramida ady bilen Moskwada geçirilen Dünýä Kubogy urunaky ýarşlarda türkmen turgenleri 3-nji orna ýetirdiler. Bilyard sporty boýunça ýurdumyzyň birinjiligi we Kubogy urunaky ýarşlar Türkmenistanyň çempionatlary ýokary guramaçykly geçirilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bilyard sport federasiýasynyň turgenlerini ýygyderli kämilleşdirmek bilen baglanyşly meseleler boýunça pikir alşdy. Döwlet daşlarymyza adamyň durmuşda öz ornuny tapmak üçin anyk maksadynyň bolmalygyna, oňa ýetmek üçin ýürän jogapkärçilikli we ihlasly çemeleşmeligine üns çekdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bilyard sport federasiýasynyň ýol başlygynyň özüniň bilim beren talepleriniň biridigini aýdyp, onuň sporty, aýratynda bilyard sportyny taýlap almagynyň we bu urlarda ýokary netijeler gazanmagynyň kalbyny besleýän arzuwyna ýetmek ornuny ihlas etmegiň aýdyn suwutnamasyny belledi. Şeýlekem Mehriban arkadaşymyz bu ýerde bilyard bilen meşgullanýan ýetkinjekler turgenler bilen gurrundaş bolup, olaryň taýlap bilen uruna bolan hüwesi bilen gyzyklandy. Turgenlere beýik derejelere ýetmek ornuny ýadawsyz tagalla etmeliklerini sargyd etdi. Ýurdumyzda bilyard sporty bilen meşgullanýan ýaşlaryň sany ýygyderli artýar. Ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine ekologiýa derejesi bilen bir hatarda köpçülikliň beden terbiýege ýokary netijeli sporty möhüm orun degişi bolup durýar. Bu bolsa ýurdumyzda tagdynlygyň we ruhfelentligiň berkarar bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Döwlet daşlarymyz bu ýurda edilýän tagallalaryň ýygyderli ösdüriljekdigini belläp, sporty öwesek ýaşlaryň hatarlarynyň mundan meýlekde artjakdygyna anan bildirdi.
Yurdumuzda sportun ösürülmegine hemmi taraplen berýän gollaw üçin çoňur hoşallygyny şany hökümine hormatly prezidentimize federasiýanyň adyndan bilyard taýajagy sowgat gowşurly. Bu ýerde geçirilen duguşlukdan ýadygarlyk hökümine döwlet başlarymyz olar bilen surata düşüp Türkmenistanyna bilýardy ösürmek boýunça ägir türlü mümkinçilikleriň döreljekdigini we bu işleriň mundan meýlekde ösüriljekdigini aýtdy. Sonra hormatly prezidentimiz dabara gatnaşlary bütün dünýä velosiped güni bilen ýene däwirgedek mähirli gutlap, hemmelere üstünlikleri arzu etdi we bir ýerden ugrady. Men Yelena Panova, Birleşen Milletler Guramasının Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy. Türkmen paýtatyny Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlanjy esasyny 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek münasibetli sport şäherleriniň giňden ýaýwanlandyrylmagy aýratyn bellälikdir. Şanda seni münasibetli geçirilen şäheri öz boşly sport bayramçylygyny öwürleyip, Türkmenistanda sportuň ösürilmegi bilen raýatlaň sportu bolan howsy barha artýap, ol adamlaryň saglygyny berkitmekde, sportu we köpçülikliň beden terbiýany ösürmekde ören uly ähmiýeti eýi bolýar. Türkmenistanda velosiped sportuny ösürmekde we onu halkara derejesine çykarmakda türkmen lideriniň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişan hökmüni Halkara Velosipedçiler Birleşeniň Türkmenistanyň prezidentini bu romanyň iň ýokary syýylygy bilen syýlaglamagy Türkmenistanyň sport ýurdu hökmüne ikrar edilýändigini tasdiklaýar. Men Natalia German, Birleşen Milletler Guramasının Merkezi Aziýa boýunça ýürüýte wekili. Birleşen Milletler Guramasının Merkezi Aziýada öňüň diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň ýolbaşçysy. Birleşen Milletler Guramasının degişli kararnamasynyň kabul edilmegi bilen Türkmenistanda velosiped sportunyň ösüşi täze derejä çykýar. Munyň şeýledigini şanda seni münasibetli Türkmen paýtatyna velosiped binasynyň açylmagy, türlü sport şäherleriniň geçirilmegi öz boşly sport bayramçylygyny öwürleyip, yergelen aýsak dünýäniň ähli sebitlerine wekilçilik edýän 56 ýurdun Birleşen Milletler Guramasının bütün dünýä velosiped güni hakynaky resmi namasynyň dörejisi hökmüne çykyş etmegi Türkmenistanyň prezidentiniň öňe süren başlangyjynyň ören wajypdygyna şaýatlyk edýär. Türkmenistanda velosiped sportuny ösürmekde we ony halkara derejesine çykarmakda türkmen lideriniň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişan hökmüne Halkara Velosipedçiler Birleşeniň Türkmenistanyň prezidentini bu romanyň iň ýokary syýylygy bilen syýlaglamagy sport ýurdu hökmüne Türkmenistanyň awraýynyň barha artýanlygynyň suwutnamasydyr. Salam, mening adım Christine Weigand. Men UNICEF'in Türkmenistandaki vekili. Bütün dünýä velosiped gününe bagşlan geçirilen bayramçylyk çäresine Türkmenistanyň prezidenti bilen bile gatnaşmak bizim üçin uly mertebedir. Türkmenistanyň hormatly prezidentiň başlangyjy esasyny Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasy tarapyndan esaslandyrylan bütün dünýä velosiped gününiň çäreleri ýurtda sagdyn durmuş ýörelgesiniň dawarlanýanlygyny äşkar etdi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň sport we beden terbiýe sagaldyş hereketini ösürmek, jemgyýetde ekologiýa ýagdaýyny berkitmek uğruna edýän tagallaryna halkara derejesine ýokary baha berilýändiginiň hemem ikrar edilýändiginiň suwutnamasydyr. Türkmenistanda velosiped sportuny ösürmekde we ony halkara derejesine çykarmakda türkmen lideriniň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişan hökmüne Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň Türkmenistanyň prezidentini bu romanyň iň ýokary syýylygy bilen syýlaglamagy aýratyn möhüm wakalaryň birini öwürleyip, şanda seni münasibetli Aşgabatda velosiped binasynyň açylmagy, sport şäherleriniň geçirmegi öz boşlyk häsiýeti bilen tapawutlandy. Aleksandr Blokhin, Russiya Federasiýasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk týarly ilçisi. Bütün dünýä velosiped gününiň Türkmenistanda uly dawarlara beslenmegi aýratyn ähmiýetlidir. Çünki Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýurtda sporty, köpçülikliň beden terbiýany ösdürmekde amal aşyran işleri halkara jemgyýetçiligine ikrar edilýär. Türkmenistanyň velosiped sportuny ösdürmekde we ony halkara derejesine çykarmakda türkmen lideriniň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişany hökmüne Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň Türkmenistanyň hormatly prezidentini bu romanyň iň ýokary syýylygy bilen syýlaglamagy şaly tenäniň bayram edilýän gününe möhüm wakalaryň biri bolup dünýä ýaňtanly. Bu syýlag Türkmenistanyň sport bagatdaky üstünlikleriniň öz boşly ikrarnamasydyr. Bayramçylyk gününe Aşgabatda velosiped binasynyň açylmagy
Sport şäherleriniň giňden ýaýwanlandyrylmagy möhüm ähmiýetli boldy. Natya Nasivlishvili, Birleşen Milletler Guramasının ösüş maksatnamasının Türkmenistanaky hemişelik wekiliniň wezipesini ýerine ýetirjek. Ilki bilen bütün dünýä velosiped gününiň esaslandyrylmagyna Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň başlangyjynyň möhüm orun eýleýändigine aýratyn nagtamak isleýän. Halkara bayramynyň dawaralary uludan tutulýar. Muňa misal hökmüne Türkmen paýtagtyna velosiped binasynyň açylmagyny görkezmek bolar. Sport şäherleriniň geçirilmegem ähmiýetli bolýar. Türkmenistanda velosiped sportuny ösürmekde we ony halkara derejesine çykarmakda Türkmen lideriniň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişany hökmüne Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň Türkmenistanyň prezidentini bu guramanyň iň ýokary sylagy bilen sylaglamagy Türkmenistanyň sport babatdaky nusxuluk işlerine aýdyň suwtnamadyr. Şanly sene münasibetli geçirilen dawralara gatnaşmak bizi uly boýsunç töretdi. Bayramçylyk gününde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň bizim bilen söhbetdeş bolup sport ulgamynda alyp barýan işler baradaky gurnumy ýurtda ösüşlen kazanylýanyny äşkar etdi. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ähli ugurlardaky belen sepkitlerine uly badalgydyr. Bütün dünýä velosiped gününiň bayram edilmegine şuňaly velosiped ýürüýüşiniň dünýä ýurtlaryna geçirilmegini guran Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň şeýle-de velosiped boýunça ähli milli federasiýalaryň hemem iklimlaryň guramalaryň dürli ýurtlaryň köp sanly jan koýarlarynyň gatnaşanlyklaryna bellemek gerek. Bütün dünýä velosiped günü münasibeti Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniňki, Ýaponiýadaky, Ukrainadaky, Fransiýadaky, Özbegistan Respublikasynyňky, Belgiýa paşalygynyňky hem Awstriýadaky elçixanalarynyň gurulmagyny velosipedli ýürüýüş amala aşyrly. Şeýle-de Türkmenistanyň Koreýa Respublikasynyňky, Hytaý Halk Respublikasynyňky, Türkiýe Respublikasynyňky, Belarus Respublikasynyňky, Gruziýa hem Gazagystan Respublikalarynyňky elçixanalarynyň gurulmagyny geçirilen velosipedli ýürüýüşler hormatly prezidentiň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Baş Assambleýasynyň esaslandyran 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni dünýä jemgyýetçiligine uly golluq tapýanyny äşkar etdi. Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherindäki baş konsulunyň gurulmagyna geçirilen velosiped ýürüýüşi öz boşlugy bilen tapatlandy. Bu çäre baş konsuluň işgärleri Tapi Limited Company paýdalar kampaniýasynyň Dubay şäherine ýerleşýän merkezi dolanış edaratynyň hünärmenleri, Dubay şäheriniň ýaşaýjylary hem dünýä türkmenleriniň ansanperwer birleşiginiň Birleşen Arap Emirliklerine ýaşaýan wekilleri işe gatnaşdylar. Şeýlelikde hormatly prezident bilen başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen tasdiklanan bütün dünýä velosiped günü münasibetli gurulan dawarlar Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiliginiň sagdyn durmuş ýürülerini, awadan ekologiýa medeniýetiniň döredilmegini, dünýäde sport hereketiniň giňeldilmegine goşýan goşunly ýene bir ýoly äşkar etdi. Bütün dünýä velosiped gününiň dawarlary ýurdumyzyň welaýatlaryna ýokary ruh bilen täweslendi. Türkmenistanyň velosiped sportuny ösürmekde hem ony halkara derejesine çykarmakda milli liderimiň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişan hökmüne hormatly prezidentimiň halkara velosipedçiler birleşiginiň iň ýokary sylagy bilen sylagalmagy bugünkü dawarlaryň şatlyk şowhuny hasam artdyrdy. Bütün dünýä velosiped gününiň çäreleri Ahal welaýatyna hem uly ruhy bilentikde geçirildi. Şowhully dawarlar Göktepe taranyň Babara owasyndaky sport mektep internatyndan başlandy. Günüň ýersegerinden gadymy köpetde etekläp oturan gözel keşfewetlenen Babara owasyndan uguralan velosiped ýürüýüşi aýdym saatly çykyşlar bilen goşdy. Belentden ýanglanan ustadlyk bilen ýerine ýetirilen çykyşlaryň hoş owady alyplara ýaňsaldy. Aydımlarda hormatly prezidentimiziň parasatly başdollugyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasyna bede wada bilen öňe barýan watanymyzyň, milletiň gahrman arkadagynyň amala aşyran ýyl ýurt hem dünýä ähmiýetli sahawatly işleriniň, işretli ýaşaýşymyzyň, taglygyň girew bolan sportuň hemde sagdyn durmuş ýörelgesiniň wasby has belentden ýetirli. Soňra bu ýerde velosipedçileriň uly toporunyň ýürüýüşine badalga berildi. Olaryň hatarlary insan kalbynda boýsunç duýgularyny hassa belende götürdi. Türkmen tebigatynyň janaty nakar howasy bolsa ýürüýüşe gatnaşyklaryň tiýiliklerini barha batlandyrma ulan hyjuglaryna ganat baglady. Pek kalplar watanymyzda milletiň arkada hormatly prezidentimize boýsunç duýgularyny beteren ýyleşlerimiz ýürüýüşiň dowamyna türkmeniň jany şpaly gözel tebigatyna höwes bilen siňetdiler. Şöhratly taryhy geçmişi öýlerini nusga edilen velosipedçiler Göktepe tarapynyň ılgın şäherçesine geldiler. Sagdyn durmuşyň bagtyarlygyň binýady bolan sportuň velosipedli görnüşleri ýurdumyzda uly meşhurlygy eýdir. Velosiped ekologiýadan arasynda uly bolmak bilen ola diňe bir hereket üçin näl eýsem paýhasa saglyk goraşy we sporta bolan el ýeterliligi üçin etmegde mümkinçilik berýär.
Bugünkü bayramçylyk gününe ahal welaýatynyň velosipedçileriniň gönün nizamly hatarlary ahyrky menele pellehana gelip ýetdiler. Bayramçylyk gününe köpçülik enbidenteri we sport şäherleriniň türkmen jemgyýetine ruhy bilentligi we sagdallygy ýokurlandyrýanyny aýdym görmek boldy. Bütün dünya velosiped gününe başlanan şäherler Balkan welaýatyna da ýokary ruh bilen beslenip, bu şähere gatnaşyjylar aýdym sagda bara uly höwes bilen tomaşa etdiler. Bu ýa-da çykyşlarda bagtyarlyk döwrümden edil watanmydan hormatly prezident bilen dünýä nusgalyk ägirt ulut tutumlarynyň milli sportmydan görnükli ösüşleriniň Türkmenistan beýtaraplyk mekanylygynyň eşretli durmuşymydan wasp ýeterli. Hormatly prezident bilen bütün dünýä velosiped günü münasibetli gutlawyny göwnleri galkynan ýürüýüşe gatnaşyjylar raýatlamadan baş saglygyny ýurt baýlygyny öwreni milli lidermide alkyş sözlerini aýtdylar. Welaýat merkeziniň gözel künjekleri şäheriň ösen häzirki zamany uluglaryna laýyk gurulan bilim medeni sport ojaklary velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylarda uly buýsanç döretdi. Ýürüýüşiň dowamyny welaýatyň medeniýet we sunuly saatlarynyň ýerine ýetiren aýdym saadary, tanys folklor toplarynyň joşguny çykyşlary alyplara ýaňsaldy. Türgünlüğün görkezme çykyşlarda şadiýan oýunlar sportun hemem milli oýunlaryň dürli görnüşleri boýunça geçirilen bäýatlaşykary hasam şowkunly boldy. Uly ruhy bilen geçen velosipedli ýürüýüş Balkan welaýatynda sportun bu görnüşiniň hasam giň meşhurlygy ýa-da nowatdaky aýdyň suwutnamasyna öwrüli. Bu ýürüýüş gahraman arkadamydan jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýürülgilerini hasam berk ornaşmak babatdaky taýtly taýlalarynyň barhary waşlanýanynyň midemet kepeli boldy. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne sagdyn durmuş ýürülgiler bolsa, bütün ýurdumyzda mahsus bolýaly Balkan welaýatyna da her bir maşgalany gurşap aldy. Bütün dünýä velosiped gününe bagşlanyp döwrüwap derejede ýaýwanlandyrylan hemem öz bolşy sport bayramçylygyna öwrülen dawraly şäherleriň ählifim Balkanda ýerleşmeden berkarar watanmyda gahraman arkadamyda hemem türkmen sportuny bolan midemede söýgü buýsanjynyň ýene bir mertebe açykdan aýdyň dawralanmasyna öwrüli. Daşoy welaýatyna hem bütün dünýä velosiped günü ýokary ruhy bilentligi köp sally çäherelere betlenýär. Irtegerler şäherdäki ruh ötkeşgünüňäki bayramçylyk meýdançasyna hormat prezidentimiň gutlawy bilen göwülleri galkynan adamlaryň müňlerçesi geldi. Bütün dünýä velosiped gününiň dawarlary oňa gatnaşyjylarda aýratyn joşuň we ýokary ruh bilentlik döretdi. Şalyna münasibetli gurulan velosiped ýürüýüşine gatnaşan adamlaryň aňyrtyna göz etmeýän hatarlary ähli wagtlarda bolşýaly, bilenteri we sport ulgamlaryna da milli liderimiziň başlangyçlarynyň ähli halk gollugyny eýe bolýanyny görkezdi. Şabadyň moýundaky şäherde irtegerden badalgalan bu ýürüýüş velosiped sportuny isleg bildirýän adamlaryň sanlardan köpdigini sübut etdi. Ýürüýüşiň geçýän owruna ýaýwanlandyrylan meden sport çykyşlary sagdyrlygyň we ruhy bilentligi ýurdu bolan güneşli diýarymyzyň täze taryhy eýýamdaky aýratyllygynyň öz borçy ýüze çykmasyna öwrüli. Bütün dünýäde öz göz başyny asyrlaryň jümmüşini alyp gaýdan velosiped hereketi garaşly baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde de barha köpçülikden häsiýeti eýe bolýar. Munyň özi ilkinji nowatda adamlaryň jan saglygy, tebigat gorumak hemde ekologiýa täminligini üpsün etmek babatda diýseň ähmiýetlidir. Velosipedin hyzmatyndan peýdalanmak, bu babatdaky sport türlüşiklerini ýerli guramak ýurdumyzda asly däwe urlýar. Ýaýwanlandyrylan sport we meden çykyşlar dawaranyň ähmiýetini hassa artdyrdy. Medeniýet we sunudy şäherleriniň ruhy bilen aýdym saatlar hemde dürli sport görkezme çykyşlary aýratyn täsirli boldy. Olar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhuny özüne jemledi. Daşow şäherindäki garaşlyk sport desgatyna hem şaly sene münasibetli dawarlar giňden ýaýwanlandyryldy. Şeýle ajaýyp görnüşler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda bilenteri we sporty ösdürmekde alyp barýan beýik işleriniň miwetdir. Lewak welaýatyna da bütün dünýä velosiped gününe münasibetli gurulany köpçüliklerine velosipedli ýürüýüşi welaýatyň medeniýet we sunudy işgärleriniň şirne wada aýdymlary joşguny tanyslarlan başlandy. Velosipedli ýürüýüş Jeyhun deriýasynyň jüp kenarını birikdirýän Türkmenabad Farab awtomobil köprüsinden badalgaly. Bu çäre gatnaşýan Batyar raýatlamynyň Am deriýanyň joşgunly akymy, tämiz hawaly säheriň gözellikleri bilen sadaşýan uzun hemem sadaşykly hatarlary halpara buýsanç baýlap sportuň bu görnüşiniň ähli halk hereketine öwrülenýäniň aýdyň suwutnamasyna öwrüli. Ýürüýüş gatnaşyjylary medeniýet we sunudy işgärleriniň şowkunly aýdym saatlar, ajaýyp tanyslar, dürli sport görkezme çykyşlary bilen garşy almaklary bugünkü dawarany ähli halk bayramçylygyna urdy. Ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürülgisini ýygydarly durmuşa ornaşdyrylýanyň aýdyň suwutnamasyna öwrülen köpçülikden velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar belenilen aralygy anam bilen geçip pellehana ýetdiler. Bütün dünýä velosiped gününe başlanan dawralar welaýat köpüri sport toplumyny giňden ýaýwanlandyryly.
Şowhunly sport tanysary Gahrman Arkadamyň başly durmagyny batlyk adamlar bilen dünýä çykan türkmen sporty bagtya durmuşyň sakat bolan sagdyn durmuş ýörelgi baradaky aýdymlar dabaragdan syzlaň belent ruhy bilen sagdaşyp alyplara ýaňsarly. Ýarşyň geçirilmegi vilayatda sportyň şol sany ansan sargyny berkitmekde aýratyn uly ähmiýeti eýrany velosiped sportynyň barha giň meşhurlygy eýe bolýanyny Gahrman Arkadamyň sagdyn durmuş ýörelgisiniň iş ýüzünde durmuşa geçirilýäniň aýdyň subutnamasyny urly. Sport bayramçylygy münasibetli geçirilen çäherelere gatnaşyjylar günüň bütün dowamynda sagdynlygyň sakat bolany beden terbiýany hemem sporty ösdürmekligi ähli şertleri döredip beren Gahrman Arkadamyň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Bütün dünya velosiped günü Mary vilayatyna da ýokary ruh belentlikde belän geçirilip, bayramçylyk münasibetli guralan velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar vilayatyň medeniýet we sungy dussatlarynyň aýdym sady çykyşlaryna uly gadaklanma bilen tomaşa etdiler. Joşgunly ýerine getirilen aýdymlarda we döwri we tanslarda Mehrwan Arkadamyň amala aşyrýan ýyl ýurt bähwitli rowaç işleri, gülleýän gulaçan eziz diýarymyz, şan şöhrati dünýäde bolan türkmen sporty giňden wasbedilip, bu ýerde vilayatyň türgenleriniň görkezme çykyşlaryna da giň ermerilip. Her ýylyň 3-nji iýunyny dünýäde we ýurtmyzda giňden bellenýän bütün dünýä velosiped günü münasibetli guralan velosipedli ýürüýüşe gatnaşanlar bayram aly Mary awtomobil ýolunyň ugry bilen badalgydan merkezine tarap ýoly düşdiler. Tomus günnüň serigin säheriniň hoştab jany ýakymly howasy velosipedli ýürüýüşe gatnaşan müňlerçe sport jankoýerlerini şähtaçyklyk we keypiçalyk döredip, olyň göwün goşuny ganatlandyrdy. Ýürüýüşe gatnaşanlar ýol ugry bagtýarlyk zamanamyzda maksut derejede vilayat ugurulan töwrewap owalary, şäherçeleri, köprüleri we medeni durmuş maksatly binalary höwes bilen synladylar. Ruh belent berdaşly sagdyn usat velosipedçi türgünlüň gönnün göz ýetmeçeni uzak gidýän owadan hatarlary şäheriň gözelligi bilen bir owadan sadaşyga emele getirip hemmelerde köpçüliklerin beden terbiýe, sporty, sagdyn durmuş ýörelgelerini, sportyň we sagdynlygyň ýurduny urulan watanymyzda bolan begenç hem buýsanç duýgusyny döretdi. Ýürüýüşe gatnaşanlar bellenlen menzilli ruh belentlik bilen geçip pelehana geldiler. Bütün dünýä velosiped günü döwletimiziň sport awraýynyň barha meşhurlygy eýe bolýanyny, hemem türkmen sportynyň ösüşliň täze belentliklerine çykýanyny ýene bir gedek bütün aýdynlyk bilen suwd etdi. Hormat adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 3-nji iýunda saat 20-den 4-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň bergen habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna Alkenburgda howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 94 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenar ýatraplaryna 24-29 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyna Alkenburgda howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 94 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az bulutly howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 94 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna Alkenburgda howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 94 metr, käýlerini 16 metrçe ýetýän şemal usar. Howa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa urup demirgalyk gummatardan tedis konto 10-12 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 25-27 gradus mayl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Şeride ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 4-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy aşyrýar.
Mehriman adamlar, şununla watan habarı peşem jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşla bolun edileşer. Esselamu aleyküm mehriban ildeşler. Şulki sabat herin bir öz boluşlayla tıllığı var. Şu wagt bizim dronerimiz Bekirewe hem Çandybil şay yollarını çatırgy. Şayda şuň kununa ýyl bilen görüp duran bolsaňyz, sport bilen, saglyk bilen, uman bizim durmuş yörelgämiz bilen, hormatly prezidentimiň götürýän sport siýasety bilen bagly bir ajaýyp ýatda galjy. Hem saglygyna, şäkt açyklygyna, ömrüne täsir eden ulu waka şaýat bolýar. Şol waka dilen sözüň özi ýurdun sport durmuşy bilen gönderýän baglanşykly. Hasanygy şuň bütün dünýä velosiped gününe hormatly prezidentimiň özüniň tagallasy bilen geçirilen şu ulu çäre, ulu velosiped ýörüýüşi bizim ýurdumyzda şu ugra berilen ündüň näildigini ýene bir eder aňladýar. Ine biziň ýeňämizde görüp duran monumentiňiz ine şu täze gurulan velosiped binasy bizim ýurdumyzda şu ugra sportyň uğruna berilen şu ündüň ne derecede dünýä bilen baglanşyklygyny umman şunla halk bilen, şahsiýet bilen, saglyk bilen, umman ömrü bilen, galberde denetilen geljegi bilen, şu sportyň adam saglygyna edýän täsiriniň ne derecede uldugy bilen göndergeni şunu özüne siňdirýän, şöklendirýän uly bir monument, uly bir deska. Söhbetleşim, öz kardeşim Türkmenistan'da ýaşaýan başardaşdyr Hakan Radarjew. Hakan näme? Häzir ýola düşýär. Ýöne düşmeden urty bir yol kessek, uman velosiped hakda, sport hakda, trek hakda, bizim durmuşymyza giren uman şu adalylar hakda gurrun etmek eýem bir ýöne köy ýalan bolsa, eýem bizim durmuşymyza ornaşyp giden sözler adalgalar bolýar. Sagdym durmuş öteýgi, sporta seýgi, her adamda bolan da bir gowlukda bir ýöne şol döwlet başçylygyna bolan şol duýgy, şol seýgi has başgaça bolýan eken. Näsebebi şonu şo döwlet sport döwletine urlýar, şo jemgyýet sport jemgyýetine urlýar. Edil bagyň öz bagwanyndan, binan öz binagarynyň häsiýet alýaly, kemal tapýaly, her bir döwlet öz döwlet başçylygyndan häsiýet alýar, nusga alýar. Edil şoň haly şu günkü günnä biziň ýurdumyzda sagdym durmuş ýörelgesiniň
şoň bilen bir hatarda velosportyň barha geňger malmagy gönnen onu hormatly prezidentimizin özüniň şahsy görelmesi bilen, ýörelmesi bilen aýrylmaz baglanyşykly. Anha şu gün bütün dünya velosiped günü müňlerçe ýerleşlenmez. Anha edilipdiň paýtagtymyzda şu ýerde häzir nizama düzülip ýörüşe taýýarlanyp durşy ýaly häzir vilayet merkezlerimizin ählisine şeýle ýagdaýyň bayramçylyk ýagdaý. Diňe bir ýurdumyzda däl, aslynda hut döwlet başdanmyzyň başlanmagy bilen Birleşen Milletler Guramasyna şo başlanmagyň gollaw tapmagy bilen ýörete rezolýusiýa kararnama bilen aglan edilen bütün dünya velosiped günü Türkmenistandan ýaýylan ýagşy niýet, ýagşy maksat häzir bütün dünya ýurtlaryna da şeýle bayramçylygyň bellenilmegine badalgy berip hakykatdan hem Türkmen lideriniň parahatçylyk söýji şahsiýetdigini, beýik başlanýyşlaryny ýene bir gedek dünýäýe aýdy. Ne şu gün şol ikrarnama hakyny aýdylanna, ýa-ni bellediňiz. Şu bayramçylygyň öňe serasyna hasanyň 2-nji iýunna Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýol başçylary bilen hormatly prezidentimiziň şol online duşugy ýene bir gedek şonu görkezdi. Şonda da Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýokary sylagynyň hormatly prezidentimize gowşurlýanyny barada aýdylmagy. Şol ýokary sylag her birimize boýsandyrdy. Aýdagysy älim görürdi ýaly edilýän işleň münasip gollaw tapýanyny görkezdi. Hemem aýtmalda şol 2007-nji ýyldan bäri şol Halkara Birleşik tarapyndan şol sylagyň hiç kime gowşurulmandygy, şoňa hut hormatly prezidentimiziň münasip görülenligi. Ol hakykatdan hem şu beýik işleň köpürli tagalalan gollaw tapýanyny görkezdi. Anha selenläp duran velosiped binasy ýa guruluşyga alınıp barlan şu gün açylyşyna garaşylyp durulan şu gün dawaral ýagdaýda açylýan bina bir Türkmen topragynyň taryhyny, şu günni geljegini özüne birleşdirýär Türkmenistanyň kartasy bedew atlanmaz. Ýa-bolmasa kerwen geçen ýollar, şol hatar kerweniň diýerleri hemmesi öz beýanyny tapyp yer togalawynyň daşyndan velosipedleriň aýlanyp durşy dünýä ýüzüne Türkmenistandan ýaýylan başlanmasyň ähmiýetini görkezýär. Umuman aýdylanna biziň hormatly prezidentimiziň taýlalary hakyny aýdylanna Olimpiýa şäherçesinde velotrek binasynyň gurulmagy 2017-nji ýylda 5-nji Aziýa oýunlary wagtynda şol velotrek boýunça da oýundan geçirilmegi. Şol atlaň ýokary derejede gurulmagy 2021-nji ýylda trek sport boýunça, velotrek boýunça dünýä çempionatynyň biziň paýtagtymyzda geçirilmegine hukuk kazanmaga biziň döwletimize mümkinçilik berdi, esas berdi. Arkadaşlar burada da üstüretime geldi. Dünya dereceli ulu yarış geçecek. Yönü görýäs irtär bilen işe baramda ya da aşamary işten aýdamyzda. Yolda, ýyzda elmydam velosipedlik edýän adamlaryň köpdigi, aýta ýaşlaryň köpdigi, sanyň bar harçýaly teýilgäklerde. Şoňa da hem Türkmenistanyň sport ýurduny iň adam velosiped sportuna bolan söýgüň näil derejede artýalygyny görkezýär. Ýa ayak bitince çağlardan başlap ýaşlary çeli velosiped minut görülmegi eýem şu görnüşüň ödüm ekologiýa taýdan iň arasy ödüm adamlygynyň iň peýdaly yaramly bilermeliň dünýä bilermeliň aýtmagy olur. Näil ulahmetiň bardygyny görkezýär. Dünýä bilen täbäbi bileşikli ilandat ilk bilen ödüňden şahsiýetden görüldüden şoň bilen ynamdan hemem söýgüden göz başalýar. Ödem gutlanmaly ýagdaýda. Sebäbi şol velosporta, velosipede söýgü diýmek hakykatdan hem taşy gurşaw diýmek, tebigat bilen ýakynlyk diýmek, howaň arasalygy diýmek, adamyň sagdynlygy diýmek, lukmanlary diňlesen aýtýarlar. Şol adamyň mislalarynyň ählisiniň herekete geçip, şol süňklerini herekete geçip, gan aýlanşygynyň kadaglaşyp, iň bir saglygyna peýdaly ulagdygyny aýtýarlar. Laýtada häzirki zaman şertlerini, häzirki zamanyň bütün dünýäde emmele gelen ýagdaýyň şertlerini bütün dünýäde şol şu ulagyň velosipediň ornunyň barha artýanlygy sebäbi şol saglyk bilen hem howaň arasalygy bilen hem köp zatlaryň baglanşygyna bütün dünýäde göz ýetirilýänligi häzir şoň has oraşan ýüze çykýanlygy hormatly prezidentimiziň ýam turuwaşdan öňe süren başlanýyşlarynyň ähmiýetini şoň nähili öňdönmörçilik bilen öňe sürilenligini dogrulygyny görkezýär. Umuman şu ýyl Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýeli biziň hemýeşelik beýtarap döwletimiz şol şanly daşary syýasy hukuk derejesiniň 25 ýyllygyny bayram edýär. Şu bütün dünýä velosiped güni bilen hem şol hemýeşelik beýtaraplygyň şan 25 ýyllyk bayramyň arasyna berk baglanşyk bar, parahatçylygy ýaýmak,
atodalygy ýaymak, adamlar ýaşy maksatlarda, ýaşy meýillerde birleşdirmek Türkmen döwletiniň ýörelgesi, döwlet başdanmyzyň gahrman arkadagymyzyň ýörelgesi. Şoň üçin biz ýene bir gedek hormatly prezidentimizi şu bütün dünýä velosiped güni bilen gutlaýas. Hormatly prezidentimizi eýe bolan, biziň ählimizi buýsandyran Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýokary sylagyna münasip bolmagy bilen gutlaýas. Ählimize, biziň täkli Türkmenistanlylara ýapylan serpay, sagdyn durmuşa ýapylan serpay. Türkmenistan şu wagtda velosiped sportu boýunça da bir näçe gedek dünýä rekordlaryny goýup, Guinness'ın bütün dünya rekortlar kitabına adın yazı, bir nizamly, dowamly ýarşy bilenem şol giňerimli velosiped sapagy boýunça da şeýle üstünlüklen howrunun köp bolmagyny arzu edýäs. Goý Türkmen döwleti gahrman arkadagymyzyň parasatly başdanlygyna hemişe sportuň awadançylygyň ýurdu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, belent başy aman bolsun. Ähli watandaşlarymyzy şanly bayram bilen ýene bir gedek tüýsürekden utlaýas. Sanyň halk ýazyky döwlet ýerli anamrat bilen dowam edýär. Döwlet ýerlärine görüşmüz ýaly. Velosiped binasynyň açylmagy şahir kalbyňyzda bu ýytan swag edendir. Men fırsatdan beýanym, ähli Türkmen halkyny hormatly prezidentimizi ýurdumyzda we Aşgabat şäherinde ulu joşundy bellenýän, ulu joşuny geçirilýän bütün dünýä velosiped gününi tüýsürekden gutlaýar. Şeýlekem dünýäde parahatçylygy, doýatdygyny, insanperwerligi, hoşmeýilligi, tagdynlygy, ruh berentligi dabarandyrmagda beýik iştirap beren hormatly prezidentimize tüýsürekden tawarlyk edýär. Bütün dünýä velosiped günü münasibetli ulla hamr ajaýyp wakanyň şaýady bolýar. Aşgabatyň görneklerinde, Köpekdağyň eteginde velosiped binasy açyldy. Bu bolsa velosiped binasynyň Aşgabatyň görneklerinde açylmagynda ulman üçin urman çünki velosiped sport we sagdynlyk, sport ruh berentip, sport we dünýäde parahatçylyk ilçisi.